Hormatly mehmanlarımız, edildiğimiz indi bolsa şu günkü Atajan Zorayeviň ýagtyýadygyna başlanýan ýatlama dabaramdy. Özüniň Balajan diýen aýdym bilen ussat aýdymçy gydymyz Maral Ibragimowa dowam eder. Ýadyňyzda bolsa Atajan Zorayeviň özü Enemjan diýip bir şekilde aýdym döredipdi. Siziň dikkatyňyza da ýetiripdi. Şonu eneýäniň keşfini biziň lewamyzyň Feytadır Feydatna ku dövlet sal drama teatrının ussat aktrisasi Çemen Şukurova yerine yetiripdi. Çemen Şukurova bugün bolsa Maral Ibragimowaň Balajan diýen aýdymyny Atajan Zorayeviň ejetiniň keşfini siziň öňüňizde döredip berer. Elbette ene beýik bolýar, ene keramat bolýar, ene mukaddes bolýar, ene ýerdäki taňry bolýar. Şoň üçin şahirlerimiz enäni şeýlerek wasp edýär. Ene taňa ýeke gedek berilýär. Söý eneňi, söý meňe dowam et. Eneň gadryny bilmeýän bolsaň, ene seni ýetirenden sowal etdiýär. Başyna. Assalamu alaikum, hormatly adamlar. Şunu Atajan Jorayeviň hatyrasına başlanan konsertge çyryp turupmyz. Bu konsert Atajan Jorayeviň ýakynlary, dostlary, halk toplandy. Atajan Jorayev sanat alanynda karol aýdymçylarymyzyň birikdi. Sanat alamy Atajan Jorayevsiz boşap kaldy. Bizler Atajan Jorayev bilen Ketme muhabbat klip söňk edýänmizde Atajan Jorayeviň ne только aýdymçylyk talentyny ve aktör talentynyň güçlüligini gözetdirdik. Atajan Jorayev özüniň kliplary bilen halka güldüretdi, ýyglaratdy. Ay doğalım yapıp duramazsın. Yapar. Atajan Jorayev bizleriň ýüregimizde elinde ama. Rahmat sizlerge. Hormatly adamlar, hoş gelipsizler Atajan Jorayewiňiň hatyra konsertine. Men hazırki icra etmekçi bolgan koşugum farzand fidasyga uçragan anaxanlarymyz üçin dünyada hiç bir anaxanlarymız farzand fidasyga uçramasyn, farzand ölümini görmesin. Men şu koşugy Atajan Jorayewiňiň anaxanlarynyň dilinden bolup aýdaman. Rahmat sizlerge.
nega yo'qsan qilar alami yashasang bo'lardi-ku bola